Eýýuma imraatin, haýsy bir zenana ki, üstüne atyr çalyp-da, daşary çyksa, onuň munuň-da bar hem şoň ysy onuň munuň burnuna degse, fehiýe zaniýetun, pygamber şo zynakar diýipdir. Bu kende muňa hiç bir gürrüň ýok. Ondan bärde ýene bir gürrüň bar. Bir zenana metjide gitýär. Zenanalar metjide gitmekligi dogrumy? Zenanalar öýde metjit, öýde okysa namazyny, metjitde okaýandan 25 barabar sogap kän. Zenanalar äsli öýde bolmaly. We Hanefi mezhepde şuňa musulman dogan be hiç suratynda äsli mezhepde şuňa ejaza ýok. Elbetde, bäzi ulamalar, ulamaýy muasyr, eger zenana jymma gün diýipdirler, gürrüň gulak asmana gitjek bolsa, üç däne şert karar beripdirler, bir, hejaby yslamy bolmaly diýipdir, ýagny jelbap bolmaly. Ýüzi örtügli bolmaly, eli ellikilje, mährem bilen gitsin diýipdirler. Heleýleň erkekden girýän gapysy aýra bolsun, heleý erkek görmesin, erkekde heleý görmesin diýipdir. Şu suratynda jymga barjak bolsa, gürrüň gulak asjak diýse, şuňa bäzin ulamalar ejaza beripdir. Oňa-da gitmän, elhinde gürrüň gulak asjak bolsaň CD-ler kän, nawarlar kän, şuny öýde gulak asybermeli, şol iňki gowusy hem öýde oturyp-da barahym namaz okymaklyk musulman dogan. Otam, şuny aýtjak bolup barýardym. Bir zenana gitýär mesjide. Hijab yslamy ýok. Dogry däl. Mähremi ýok ýanynda. Dogry däl. Oam üstüne atyr çalyp gitse pygamberimiz. Haýsy bir zenana ki, Eýýuma imraatin, haýsy bir zenana ki, mesjide garsyn gitse we üstüne atyr çalyp gitse, üstüne atyr çalyp çykypdyrmy? Pygamberimiz näme diýýär? Şo zenana öwrülip-de gelip-de gosly jenabat etmese, gosl etmese, şoň namazy kabul däl diýipdir. Waý bahal ol zenany ki hemin töli çykyp gitýär atyr çalyp. O pygamberimiz oňa zynakar diýipdir. Bu zenananda gürrüň şo. Namazy kabul bolmaýar, ta madamy ki öwrülip gelip-de näme etsin? Gosl etmese diýipdir. Bu bir gürrüň musulman dogan. Ondan sonra indi şu taýda äsli näme etmeli? Mährem bilen gitmeli. Mähremi ýok öýde, kelasy Kurana gitjek. O şoňa meňzeş bir zeruret bolupdy-da, oglanlara hem dükdüre gitmek bolupdy. Haýsy bir ene-atasyny görmäne gitjek bolupdy, zat etjek bolupdy. Şundan öýde-de mährem ýok, ene-atasy, dogany ýok ýa ogly ýok ýa ýene bir zady ýok. Gitjek bolsa musulman dogan, şu tada Pygamberimiz diýipdir, Eýýuma imraatin harajat min beýti zawjiha bigaýri izni zawjiha diýipdir. Haýsy bir zenana ki öýden çyksa, adamsynyň ejazasy ýok, känat fi sahatillah hatta terji'a. Şol Allaň narzalygynda şo zenana ta zamaniki öwrülip gelýänçä diýipdir. Ýoham diýdi, Ew ýerda anha zawji, ýoga-da adamsyny razy etmeli diýipdir. Bura gidipdir günäkär bolupdyr, razy etmeli, ýoham diýdi, hetmin marahym ejaza alyp barahym çykmaly. Zenananyň haky ýok, öýden marahym bidun ejaza adamsyndan marahym beýle şeýle çykyp-da bar häk etmeklige. E, bir zat barmy? Hemsaýla barmaklyga, oňa-muňa barmaklyga külli ejaza berilýär-de. Oňa hiç kim müşkil ýok, owal ejaza berlipdir. Oň şu suratynda bolsa, aslynda onda mährem bilen gitsin, o bilen bolmasa-da näme, öz adamsynyň ejazasy bilen şu suratynda näme bolýar, hijab yslamyny raýat edip çykmaly musulman dogan. Bu gürrüň şa çenli boldy. Indi şada mährem ýokda, bir zerurət peş gelipdi. Migdary seferden bäri Mygdar sefer näçe? Ulamalaryň muň hakynda muhtelif raýy bar. Türkmen sährada gürrüň 82 kilometr. Ýeri sen şu ýaşap duran ýeriňden daş-töwereňe 82 kilometr zenana bir zarurat bolýar. Öýse sen şuny görmeli-la, wagan şu seňe bolup duran zaruratmy ýa zarurat dälmi? Eý sen şu wagt şu wagt gitmäniň bilen boljak zat ýok ýagny. Ha, şu bir oňuşmar ýalak däl. Eger zarurat bolmasa, çykmaklygy dogry däl. Zarurat bolsa, onda näme etsin? Mygdar seferden bärik Adamsy ba, ejazasy bilen, äsliki adamsy bilen, mähremi bilen. O bir muhyda mygdar seberiň içinden bärde öz hijab-y islamysyny raýat etdi barahym, kelasy Kurany ýa şoňa meňzeş haýsy bir zeruret bolsa barahym, hijab-y islamy bilen barahym gitmekligi ejaza bar. Indi şada bir gürrüň bar, mähremim ýok diýip, namährem bilen gitmekligi ejaza ýok. Bir murat peş gelýär, sen dükdere barmaly, meriz getirmeli, bir murat peş gelip dur. Ýanyňda sen erkek adam gerek. O mähremiň-de ýok, namährem äkitmek otdudany. Şonda-da raýat etmeli. Erkek adam ol öwden ýörisin, zenany irden ýörisin, bile oturmasynla, şoňa meňzeş barahym islamy hijaby näme musulman dogan ştada raýat etmeli. Otam ştada indi şu gürrüňi aýdasym gelýär. Zenanlar bar biziň aralarymyzda. O Türkiýede mamla etip gelýärler. Beýle şeýle mamla etip gelýärler. Migdar seferden daş. Awala şu şu iliň arasynda Sen bazarda, zatda görýäň, heleýler mamla edip durlar. Dükände mamla etýär, perde ýok, zat ýok arada. Şulaň şu bolup ýörşüniň özi ulakan bir günäkärçilik musulman dogan. Dogry Allah Resulyň aýdanyna ters. Huda bilen pygamberiň mana hem jeňine perçem galdyran adamlar şular. Ki Allah Teala Kuranda zenanalar bar öýde otursyn diýip durlar. Bidun öýde otursyn diýipdir, bidun zerur çykmasyn diýipdir. Çyksa-da üstüne atyr çalmasyn diýipdir. Şu duran ýüzi örtügli bolmaly diýipdir. Eline ellikli bolmaly diýipdir. Bular syrahatdan gelip barýan mamla kesip ýaly musulman dogan. Bul günoňşukda bereket bolmar. Gaňyr baş bir günäkärçilik. Eger bir adam şu ýagdaýda dünýeden gitse, ol adamdan Allah Tagala narda musulman dogan. Haly erkek bolsun, haly heleý bolsun. Indi bir gürrüň bar. Gitýär, o Türkiýä gitýär. Daşary ýurda. Türkiýede-de mygdary seferden daş Gidýär barahym namährem biduni mährem çykyp gitýär. Muňa ne adamsynyň ejaza bermek haky bar, we ne zenana adamym ejaza berip çykmaklyga ejaza bar. Erkek adam ejaza berjek bolsa, migdar seferiň içinde bärde bir zeruret bolsa, ihtiýaç däl, bir zeruret bolsa, ejaza gitjek bolsa gidersin. Emma migdar seferden aňryk Ne zenanaň ejazasy bar çykmaklyga we ne erkek adamyň ejazasy bar ahyn, ejazasy bar ki, öz zenasyna näme etsin, Hudaý saklasyn, ejaza bersin, gitjek bolsaň gidibersin diýip. Ondan soň ştada bir gynanç bolan bir gürrüň bar ýöne. O-da näme? Zenanalar bar. Haja gitjek bolýarlar. Haja seň boýnuňa parz bolupdyr, mähremiň ýok dämi? Seň boýnuňa parz däl-de şu wagt. Seniň gitmekligiň ehtiýajy ýok. Gelýär ýalandan özüni bir ahun atlyň birine çatýar, bir sopy atlyň birine çatýar, bir ak börükliň birine özüni çatan kişi bolýar ýalandan. Ki otada gitsin barahym hamana är-heleý bolup barýan şekilli, öwrüp geldi ýamaşan talak berme şekilli, set derset bar haram şu nika musulman dogan. Beýle bir nika ýok şu yslamda. Ki muwakgaty gidip gelmeklik, mala şu dogrusu sygaň özi boldy, şahy donmamyň meger näme. Nika boljak bolsa ebedi bolmagy bolar. Men ýalandan bärde öz ýanyndan özüni dogrulap, sen nirek bolýarsyň seni? Sen Allany razy etmäne bolýan dälmi? Allah Taala şundan narzada. O musulman dogan şuň hakynda şul iş gaty günäkärçilik gynansakda öz aramyzda bar. Ondan sonra-da zenanlaň bar ahym beýle şeýle gabrystana gitip gabrystana gitmek musulman dogan zaruret däl. Heleýleň behiç onman gabrystana barmaklygy dogry däl. Meger bir wagt zenanlar o ýaşuly zenana diýipdirler. Şeraýat goýupdyrlar gynansak o şeraýatlar biziň aramyzda tapylmaýar musulman dogan. Onsoň şu taýdan inşallah taala şu mährem bilen gitmeklik, namährem bilen gitmesizlik, mähremiňde bolmasa ýanyňda hijab islamy raýat edip gitmeklik, ejaza bilen alyp çykyp gitmeklik, ýoluň gapdalyndan ýörüp gitmeklik, we barahym jelbap zadyň geýipdi-ba, üstüňe atyr zat çalyp barahym gitmesizlik we şoňa meňzeş erkek adam bilen daşarda kepleşme bolanda bir wagtda eliňi agzyň öňünde goýup ýa şoňa meňzeş barahym Sözüň ýogyrak gepleşmeklik musulman dogan dogry Allah tebarek we taalaň dinine görä ýaşamaklykçy. Emma munuň tersine şuň hemmesi musulman dogan gaty bir günäkärçilik. Allah tebarek we taala biziň hemmejigimize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.